Şu günler Türkmenbaşynyň polisiýasy şäher we awaza syýahatçylyk zolawyny ýerli syýahatçylardan araslyar. Galy berse-de ýurdun beýlik sewitlerinden baryp Türkmenbaşyda işleýän ýaşaýjylar Wagtlaýyn Balkanabaş şäherine uradylýar. Azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä bu çäreler iki ýagdaý bilen ilteşdirilýär. Birinciden öňümizde günlerde awazada halkara sammit geçirilir. İkinciden prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýakyn töweregi we ýokary derejeli resmiýleriň maşgala agzalarynyň şu günler awazada diýinjalýanlyklary barada maglumatlar bar. Habarçymyzyň sözlerine görä ýerli syýahatçylar şu iki ýagdaý bilen baglylykda Türkmenbaşydan çykarylýar. Bu çäreler awazada geçiriljek sammit bilen baglanyşdyrylýar. Emma häzirki wagtda prezidentiň maşgalasynyň awtuklarynyň gyýylarynyň we gelininiň prezidentiň awazadaky rezidensiýasyna diýinjalýanlyklary barada habarlar bar diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol sebäpden kenar bazaryna hem adamlary goý bermeýärler. Sebäbi Berdimuhammedowyň ýakynlary bazarlara aýlanýar. Häzir 4 san ak renkli ähli aýnalary garaldylan döwlet belgisi ýok ulaglarda prezidentiň ýakynlary Türkmenbaşynyň köçelerinden geçenlerine köçeler ýapýar. Adamlaryň hereketi şäklendirilýär. Şeýle-de häzir awazada Türkmen vice-premierleriniň hem maşgala agzalary we çağalary diýinjalýarlar diýip çeşme maglumatynyň üstüne ýetirdi. Garaşsyz Türkmen Nokot News neşri Türkmenbaşydaky başagaýlyk barada 31-nji ýylda habar berdi. Hazır mehmanhanasynyň bir işgäri atelde galýan mehmanlaryň hiç ýyly düşündürüş berilmeden atelden çykarlanlyklaryna neşri gurrun berdi. Türkmen Nokot News 31-nji ýyl üçin tasdik bolmadyk maglumatlara salaglanyp diýinjaliş solawynyňky ähli mehmanlaryň öýlerine uradylanlygyny habar berdi. SNG Nokot Today neşri Türkmenistanyň döwlet medeniýetine salaglanyp awazada Awgust aýyna geçiriljek halkara çäreler barada habar berýär. 17-nji ýylda geçirilen ministrler kabinetiniň mezlisine Türkmen hökümeti öňümizdäki günlerde ýurdun çägine geçiriljek halkara maslahatlary ara alyp maslahatlaşdy. Maglumata görä 6-njy awgustda awazada Merkez Aziýanyň döwlet başlyklarynyň konsultativ duşuşugy, Merkez Aziýa döwletleriniň zenanlarynyň dialogy, Merkez Aziýa ýurtlarynyň ykdysady forumy we bu çäreleriň gapdalynan medeni çäreler şol sanly sunugy diýişgärleriniň gatnaşmagyna konsert geçirilir. Döwlet medeniýeti 6-njy awgustda awazada 6 sany halkara çärenin geçiriljekdigini habar berýär. Şeýle-de maglumata görä bu çäreleriň ýyly 2021-nji ýylyň aýagyna çenli sebitde Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň hem de Türkiýanyň döwlet başlyklarynyň sammitini, ykdysady hyzmatdaşlyk guramatynyň 15-nji forumuny hem de Hazarýaky döwletleriniň başlyklarynyň 6-njy duruşuny geçirmek gödeňinde tutunýar. Türkmenistan we Azerbaýjan şu ýylyň başlaryna iki ýurdun arasyndaky dawaly ýanygy çykanyny dostluk uglevodorod ýatagyny bilelikde özleşdirmek boýunça ulalaşdy. Türkiýanyň döwlet başlygy Recep Tayyip Erdogan 2015-nji ýyldan bäri Türkmenistana sapar etmäge tinanşýar. Ýöne bu heniz başa barmady. Hazarýaky döwletleriniň başlyklary 2018-nji ýylyň awgustunda Hazaryň hukuk durumy boýunça ulalaşyk gazandy. Awazada geçirilmegi gödeňine tutulýan halkara çäreler Türkmenistanyň bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady krizisiň barha çuňlaşyp häkimetleriň ýurtda koronavirus pandemiýasyny tutan ýerlilik bilen inkar edýän wagtyna hem de Merkez Aziýa sewitiniň günorta goňşusy Awganystana howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşýan wagtlaryna gabat gelýär. Türkmen hökümeti ýurdun çägine geçirilýän halkara çäreleri özüniň halkara awraýynyň iqrarnamaz hökmüne wagt etmäge tinanşýar. Ýöne insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmen hökümetini öz ilatyna basyş etmekde, ýurt raýatlaryny esas azatlyklardan göz çykgynç mahrum etmekde ýygyderli tankyd edýärler.